Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym saatçylar. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne, täkim paýhasym many mawtumul Praga ýylyna, gahrman arka dagyl gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmeniň milli medeniýetimiz, milli aýdym saat sungatymyz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Gepleşigimiziň başynda türkmeniň milli medeniýetini, milli aýdym saat sungatyny ösdürmekde, halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde, bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dagyl gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arka dagyl gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmi dama rowaşlyklary besensin. Mehriban ileşer, şeýle ýaş arzuwlar bilen bizi sırly mukamaty gepleşigimiziň täsany size ýetirýär. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna türkmen halkynyň gadymdan gelýän bagşylyk sunwaty hakynda, bagşylyk sunwatynyň dürli şahalary hakynda, bagşylyk sunwatyny destançylyk ýolu hakynda aýdym saýaldy söhbetleşigimizi size ýetirýär. Bugünkü gepleşigimiziň mehmany Maýa Kuliýewa adynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulum oğlumy, Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Kerwen Ýowbasarow. Kerwen halipa gepleşigimize hoş gördük. Kerwen halipa gepleşigimiziň başynda bir aýdym saýalyna ilkinji adymlaryňyz hakynda, bir halipalaryňyz hakynda bir giňişen görüň beräýsiňiz. Ýa-ni bir gepleşigimiziň başyndan bir gowy tüýji arzuwlar bilen başlandy. Elbetde biziň şu ajaýyp ýarymyzda aýdym saada goýulýan sarpa, milli medeniýetimizde goýulýan sarpa, şonuň netijesinde de biziň milli medeniýetimiz, aýdym saadymyz o dünýäň ýüzünde ýanglanýar. Gahrman arka dagymyň tagallaty bilen, arka dagyl gahrman terdarymyň tagallaty bilen milli medeniýetimiz, aýdym saat sungatymyz, bagşylyk sungaty ine dünýäň ýüzünde ýaňtalyp bugunky günde bir hasam ýokary derejede üns berilýär. Bu elbetde bagşy tadanna bir döwlet tarapyndan şunuň ýaly ýokary sarpalanmagy, tiýlanmagy, ýene geljekde de ýaş dekilleň döremegine, ýaş dekilleň ýüze çykmagyna ne şuny ýaly uly goldaglar sebäp bolýar. Aýdym saada gelişiňiz barada aýtdyňyz da elbetde ähli medeniýet sungat işgärlerinde de bir bolýandyr. Her kimiň bir aýdym saada gelişi, öz aýratyllygy. Men özüm Daşoğuz vilayatyndan şu Görogly etrawyna Bedirkent obasynda da biz onsoň biz etrap merkezinden bir uzagrakda ýaşalýar, çağalykdan bir köplen mal gara bilen güýmenip mal wakanda da her deň duşlaryň bilen biri gören bir gazakly kino filmini görüň berde biri dinleýän aýdymyny ýa-da biri okan kitabyny şonu ýalak ýerek bilen bir pikir alşylyp şonuň ýaly çağalykdan menem özüm bir hili aýdym saada bolan ihlas söwüz çağalykdan döräp başlady. Elbetde her bir enataňam bir çağasynda bolan ihlasy çağasynda dören bir höwesi haýsy ugro gyzyklanýanlygyny enata üçin ol hasam möhüm bolup durýar-da. Öz çağasynyň bir haýsy tarapy höwes edýäni enata bilip şol ugro gyzyklandyrsa şonu şol zehin açylyp gidýär. Eger şol ugro gyzyklandyrmasaň zekil çağa bolsa da ol halipa görmese başda aýdýa soňra şol belli bir derejä baransaň bir halipa görülmese, öwrenilmese şol zehin gitmek bilen bolýar. Şol ilki çağa wagtyp aýdym saat öwrenmese men öz o dädem ejem bir aýdym saat ugrundan dälem bolsa dädem na aýdymy gowurup özüm bir goşgular okap desallardan ýatdan aýdyp özüm olim desallardan aýdyp aýdym saat gowurup bagşladanlar bilen ýakyn gatnaşykda bolup özüm bir elbetde toý dawarlarda aýdym aýdyp görmese de öz ýanyndan bir iňlenmek dutarda kiçirek tarlar çalmak ýa-da toýlarda bir näme beýemçi diýil ýa-da alyp barjy bolup şonu ýaly goşgular okap şonu ýalak zatlarda özü gowur ýa-da aýdym saat meňem şu aýdyp destany öwrenip başlanyma öz begenip halipalaryň ýanyna aýdym aýtdyryp deň duşlar gelse şolaryň ýanyna bir ne oglum destan aýdym aýdýar diýip eýam 8-9 ýaşdan eýam aýdymy gowurup aýdyma destana bolan höwes döräp başlady. Dost ýarlar bar da ýa-ni bagşylar, Gurban bagşy, Tirkeç bagşam diýerler, hem Lukman hem bagşy diýip toýluk jakçy diýip şolar gelenden soň Nurgeldi bagşy diýip bir obamyzda hem molim hem edebiýatçy aýdym saadam gowurýan öz daý toparlanmadan bolýar. Olam aýygen tugulum aýdym aýdyp başlapdyr diýip olam özüm ýoň estrada aýdymlaram aýdan ýaş wagt soň dutarda halk aýdymlar aýdyp bagşy bolup halkyň arasynda oba arasynda toýlar soňup gören bagşy bularam bir hili çağa wagt bizi
dutar getirip berip tekel da adam begeni şu dutar ilki görünmezde dutar şeýle bir täsirli zadyly zat bolup gözümizde görnýär bir dutarym bolsa men dip ardy ödýädim ilki çağa wagtym dutar o wagty dutarmam ýok. Hatta owada da bir belli bolaýmasa olam sen kiçik çağa tek dokýasy barıp birine dutaryny çaljak dip eýdibem bolana da aljak dip. Aýan soň şeýdibem dessallary öwrenip başladym okumany öwredim owa gelen bagşylar diýje şo dessallary aýdanna şoly dessany dinläp men şo bir gyradan barıp şonu dinlejek bolup soň aýdym saat öwrýanyň bilip sen dinleýän ipden beýlede oturduk goýup şonu ýalagan bolýar da toýlarda umumyň çağalykdan şeýdip bagşa bolan ihlas söwes bilen dessallary öwren görä olsa dessanyň bir näçe şahatyndan o bir öwrenip bir goşa waý molyp edebiýatçy molymyz görä olyn kitabyny berip sen dessany gowurýany şol obadan 25-30 kilometr uzagym bolsa şol meni taçylyk mektebine äkedip ýanky diýen Gurban wagty toýlugy jakşy bular meni obada taklama meni halipa ber biziň bir türkmeniň belli halipalarynyň biri bar öre Şeýhin Uğry Hojamrat halipa Hojamrat öre o Hojamrat öre de bir ustad halipalaryň biri hem sadanna hem bagşy hem gakatynyň ýanyna gyjagam çalan aýdyma sada öwretmekde halipalykda gaty bir özü belli bolan halipalaryň biri. Ondan ýanyna baramdan eýam şo destan aýdýa diýip o ýanymda deň duş gyjakçy şo toýlugy jakçyň oglam mardy gyjakçy Orazmurat gyjakçy diýip şolar aýsoň o deň duş bagşylar bizden ulrak bagşylar bar sabır sabir Türkmenistan atladan artist ol. Soň baky gyjakçy halipaň ogly ol öz çağalar Sultan Mehmet Vadi diýen Almagul Nazar we bilen hemmeti biziň deň şo halipalarda okan soň halipaň ýanyna Kakabay Nazar we Türkmenistanyň halk artisti şo taçylyk mektepde okanmyda Badar Han diýip gyjakçy bardy. Elbetde şo halipalarda okap çağalykdan etragyň merkezinde okap şo halipaň ýanyna halipada şo dessarlar ýatdan öwrenenimi görüp aýam 4 dessanna ýatdan çağa wagtyň öwrenenden bu dessany ýatdan öwrenenden aýdylys dessanyň aýdylys aýratyllygy bar. Oň aýdymynyň aýdylys aýratyllygy bar. Aýam ýuwaşdan taýlar çalyp öwrenip başlangan soň halipa şo bagşy boljak bolan bagşyň gelip hukman taýdanna bagşy bolmaly. Öz aýdýan zadyň agdyň aýdýan zadyny eliň edip bilse gyjakçyňa görkezip bilsen ana şonna bagşy bolýan halipada ýuwaş-ýuwaşdan näme ýaşykdan kämilleşip şeýdibem ne aýdym saat älemine girişip gidip halipalaryň ýanyna baryp şu halipalar bilen töhbetde şol welaýatymyzdaky beýlek ustad halipalaram soň köpsini görüp halipa bagşylar tüýle tutup ballymat geldi ýaly Türkmenistanyň halk artistleri halk bagşylary Akçul Murad aýal halipalar gördük Jumaul halipa gyjakçy şo halipalaram ýaş wagtyk toýlarda märekelerde görüp ýuwaşdan näme şo halipalar dinläp görüp bagşyny hem şo özüň kämilleşdirmek bilen bolýan şeýdibem halipadan Hojamrat halipa ýetaty biziň öz başga da bir näçe bagşylaryň halipasy şo halipa öz hem şägirdi ýaly öz çagat ýaly gowurup ýany bilen toý märekelere de äkedip toýda bagşyň nähili aýtmaldygyny aýdymyň uğurlaryny hem sen özüňde bir zat bolsa ýokman bir-birden saňa medip görkezilmäni görüp öwrenýän adam köp bolýar da soň halipada ýalňyşan ýeriň bolsa perde diýen ýaly öwredip özü gerek bolsa öýüne gidip ýanyna saklabam şeýdibem öwredýär şonu ýalap elbetde bagş üçin taýdan üçin halipa duşmagam gerek o halipada bagş taýdanna halipaň täsiri ýokary derejede bolýar da. Sağ olun Kerwan halipa bir aýdym saat älemine bir gelişiňiz barada bir halipalaryňyz barada görüň berdiňiz. Bir halipalardan öwrenen bir aýdymlaryňyz bize miras galan ajaýyp aýdymlaryňyzdan şu gepleşigimiň başyna ýerine ýetip berýärsiňiz. Soň söhbetde şu arkaly dowam ediberýär. Adam olup adam kadrin bilmegen onun kıvratlap beren mal yağşey Sötürlerine sönün parğanına ağmağın onun kıvır geple bilmez mal yağşey Eyvey ne deyin saltın
daim taklagay şerden kahardan minnetlas ağacı bulur zehirden. Yağlar bir bağdarsın şehirden, onun kıvır sana beton söyleyemsi. Eyveye nedeyin saltane. Bir bir vefa yâre gülüp bakandan serin zanı soğuduna yakandan gel yakandan. Ey hoye gel yakandan. Yadilerde mızhafırlık çekenden vahey çekenden. Urup sevip porlatada. İlyası, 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 İlyası. Ay hay, her kimin ödüne müdürdür cayı, yadından çıkıp bayramı toyu. Can tağlım bulmadı hiçten tayı, alsam yatıp erti şükür kılyansı. Eyveye nedin saltanı. Mağtumulu tezledin her babdan bu dünya tutturmaz sürüktür diyimden vahey geldikten. Ey hoye geldikten. Bir son gelmeyin gurbat yemden vahey bahat yemden. Onun kıvır sula veten. Yel yağsı, yel yağsı hoye, yel yağsı. Aley, hey, şaley, Fakira miskine yar yar delalet yansı gel yansı delalet yansı gel yansı. Bakıyla uğraman yüzünü görmen gel görmen ey mühim bitirmeye kifayet yansı hey hey. Yetimi görünne güller yüz vergin ey güller yüz vergin. Koldan gelse ona yar yar tağım duz vergin ey halal duz vergin. Kamıyını görün şirin söz vergin ey enten kolları himayet yağsı hey hey hey. Gariplik bir derttir yar yar Adem öldürmez Ağa öldürmez İnnem öldürmez Öldürmez dirilikte güldürmez Ağa güldürmez İtem arramdığını uğurda bildirmez Elbette düşmana siyaset yağsı hey
Mağtumul şükür bize dil verdi, dil verdi, ağa dil verdi, dil verdi. Serzeriler göğürü yar yar, temer gül verdi, gül verdi, temer gül verdi, gül verdi. Görün reyhanına yalvardı, yalvardı, amandır digene diyanet yaz, hey, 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 hey. Edade yaley, edade hey. Enten goldar himayet yağsı gel yağsı ey, amandır digene diyanet yağsı hey, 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 hey. Kerwan halipa sağ olun aytıp beren aydımlaryňyz üçin. Inni halipa gepleşigimiň şu ýerine türkmen halk destanlary barada, bir destanlaryň bir aýdylş aýratynlykları barada gurrun beräýsiňiz. Türkmen bagşylyk sunuwatyna ýaňam belläk geçdik bir bagşylyk sunuwatynyň özüni düýü birde bir näçe şahalara ýollara bölünýär. Usta talipalaryň özüniň aýdyş aýratyly bilen hertiniň bir zekini siňip bir aýratyn owazda aýdyp öz bolşy şaha bolan ýollar, ahal ýol bar, ne salyr saryk ýoly, damana ýoly, o ärsar ýol, ýumut gökleň ýoly, ne çowdur ýoly bar. Bu ýollaryň ählisi bir-birinden gaty bir üzüňe diýen bolmaz sebäbi aýdymyň özüni düýbi köpsüniňki bir bolup durýar. Şoň üçin muňa halk aýdym diýilýär. Ne şu halk aýdymlar häzir iýderläp otursaň biziň Maýykly ýa-da Türkmen Milli Konserwatoriýasyna sazşynaslar bar, ne ýürüýti aýdymy saz deriňäp şu aýdymyň ölçeglerini bir-birine meňdeşligini düýüp öden nirden gelen şonu özümizem ylmy işler bilen meşgullanmamyzda şol aýdymlaryň meňdeşligi we aýratyllygy diýen ýalak bir temalary alýarsa, ondan şol aýdymlaryň meňdeşligi aýratyllygyna teşnid aýdym bolsun, hajyolak aýdym bolsun, şol ne salyr saryk ýoluna da aýdylyp otyr, ýumut gökleň ýoluna da aýdylyp otyr, ahal ýoluna da aýdylyp otyr. Ýöne hersiniň bir tüýjüligi, aýratyllygy, bokurduk, jukgulda aýratyllygy bar. Ýöne şoň esasy gelýän temalary, esasy düýbi özüni bir bolup durýar da. Şol on näme bir aýdym sadyň üstü bilen gerek bolsa şöyle dutarda görkedaýyn menne mysal üçin ne şu teşnid aýdym bolsa, ne şu teşnidiň özüni ne şu bolýan bolsa hemmeti şoňa iň soň gelýär da. Ne ýumut gökleň ýoluna nur berdağı bu dünyada sen defamın täzi sen täziňi kime aldyrdyň bibi yandyrdyň bibi köýdürdyň bibi nä daýdyň bibi edýärden soň şuňa gelýär ne mawzulary ýor eýwi bir apy talqatly nukdaý jismime gele gel jismime gele gel jismim bir şirin dilliniň dagy men dagy. Ine bir de şo asaba gelýär özüne bir ýeri hertiniň öz aýratyny alýardy. Ahal ýoluna ay bradarlar bugün bir gödel gördüm. Ay janaglar bugün bir gödel gördüm. Bradarlar bugün bir gödel gördüm. Denek tany meňdär ýa-ey naryň gülüne. Ne bir de görýän gelýändir şo esasy düýüp ödene gelýär da hemmetiniň şo hakwa şol ödene ýa-da salyr saryk ýoluna ay gözüň üstüne gelo gel gel gelo nedir ýumrilar ýapytyn görmedin boy jahil jümriler görýän şoňa gelýär ýa-da tana waşlaryna ay ağalar men gurdu gördüm diýip başlasa ol nur berdagy bağlarda gyzyl alma salyr saryk ýoluna saryk awun biçipdir hemmet şu ýerden başlaýar görýän hertiniň sözü aýratyn ýa-da öz hörp aýratyn bolsa-da hertiniň öz şo umuman iýjek bolýan şo meňdeşligini aýratyllygyny görkezjek bolýan. Ine umuman şo ýollar barada da ýanky aýdanym şo hemmetiniň düýbüniň özüniň bir bolup hertiniň bir aýratyn öwüşgüne eýe bolýanlygy ol halipalaryň ustadlygynyň netijesinde. Şoň üçin bir ýoly diňläp ýa bir ýol eýle o ýol beýle zat ýok şunyň özüni bir
hemmetinden ustad halipalar dinläniňde hemmetinden şeýle ýokary gowy bir şirinligini, tüýjüligini duýup bolýar-da. Oşo saatlaryň hem aýdymlardan köp saatlaryň alınmagy. Neden ýollar barada aýdanyň soranyňa ýaňy şeýle jogap berdim gelýär. Destallar barada da her ýolda destan aýdylyş umuman da şol başlyk ýoluny ýokary derejede bir destançylyk sunaty ýaýran ösen Salarsak ýoluny da Gurt Ýakup Halipaň aýtmagyna ençeme destallar, kiçik öwrümli kyssalar, ol şeýle ustadlyk bilen söz baýlyk bilen aýdylan herdiňiň hem öz şirinligi, öz tüýjüligi, aýratyllygy bar. Hatda biz destan şokmunda şo halipalar dinläbem Gurt Ýakup Halipaň ne Çar Ýakup Halipa bilen kän ýerlerde bile bir işde, toý bayramlarda bile o diýdarlaşýar, şonda da bir töhfetleş bolýar, birek bilen bir kralşmak, destan aýdylyşy barada. Ol bir gowy maňlyly, gowy sözlerden şo destanyny aýdýan bolsa o ýoluň adetany, o ýoluň aýdymy ýok, hemmetiniň hem özüne bir bizim şonu alyp öz aýdyşymyzda, öz aýdyş uğruna aýdýan. Ya da ne Öreşi Halipaň destany aýdyşy bar, ya İleman Halipaň destany aýdyşy men ýadygysy barlar aýdýanlar. Şu wagt Hojamrat Halipaň aýdyşy bar. Şolaň destanlaryny ýa-da Gurban Seyit Mämetiň destany aýdyşy, nedien anwaşlardan Akçul Murad we destan hertiniň bir öz aýratyllygy bar-da. Şulardan hemmetini hem dinläniňde has täsirli bolýar. Destan aýtmak meselesi gaty bir bize Halipamyzym düşündirýärdi. Ol çylşyrymly ýerler gatken ol destany kitapdan okanyňa hyýal del. Hatda destanyň aýdylşynyň hem öz ugry bar. Sen bagyşy bolup çekim dutar alyp oturaňa dutaryň çekimi gaty aýdymyň çekuli bolup destany peseçikden aýdyp otursaň. Ya destanyň peseçik bolup o destanyň güýçlü ses bilen gaty ses bilen destany çekim ses bilen aýdyp oň aýdymyny peseçik edip aýtsaň onu ol kämir dinlejini önüne de çekip bilmeýär, talaba laýygam bolup bilmeýär. Ol ne şu Halipamyz aýdyr, näçin öň halipalar dutar hak oturýar arasynda, destanyň arasynda. Şu öz sesi bilen aýdymyň sesi bilen öz sesini taýlap gidýär-de. Şu aýdyma başlaýanna da şu ikisi bir-biri bilen taýlaşar. Ýa-da biziň Halipamyz destan aýdyp oturýan, huýurlukka hemra destan aýdan, köp destanlar aýdanna şu gyzan wagty baýar başyda da bar, Hojamrat Halipada da şu destan aýdyp oturýan, ay aňyrdan ne pelpelläp guşlar gelen ne hemrajan, ay şu gelen guşlar meniň huýurlukka ýarymdyr diýip agyzyny asmana tutup, ýogud güller düşdi başa geler bolsaň ýar gelni. Rämeýleyip gözde ýaşa diýip gün aýdyma düşüp gidýär-de. Goşuk edip aýdyp oturan ýaly edip gün aýdyma düşüp gidýär, ol gyjakçam şoňa eýam ikisi bir-biri bilen öň bilýär-de bagyşy bilen taýdanna bir-birini hökman duýmaly da şol destan aýdyp oturanda. Şo ondan şey goşuşup gidýär bolyn, o sözü bilen aýdyma geçip gidende bir hil näet geçip gideni bilen şeýle taýlaşyp gidýär. Şoň üçin bagyşy destan aýdanna da dinleýiji bilen hem gaty bir-biri bilen baglanyşykda bolmaly da. Käbir ýerde ne biziň gyjakçyaly, şaýçyaly bir ýaşuly bar eken, näme Keremjan ne biziň şagirt ýaljak diýip şol Kerem oglan aýdanna ýa Necip oglan aýdanna şagirdiniň ýanyna biz şagirt bolup oturardyk Halipaň ýanyna. Ay bine biziň şu şagirt ýaly ay ajaja käkil pereň oglan näme diýip bolyn dinleýiji eýam şo Keremiň ýerine, Necip'iň ýerine kin gödöňe getirip şeýleýär, şol ýaly gödöňe getirdip aýdýar da halipalar. Bizem şo halipalaryň ýoluny dowam edip şuň gününe aýdýar şol şu gepleşigimiň şöýründe bir biziň halipalarymyzdan miras galan bir Necip oglan destany bar. Necip oglan destanynyň taryhy hem näme destanlaryň köpsi biziň öz milli destanlarymyz da. Ine şahatene Mariýa balsaň Diýarbekiriň galaty, Akçagelniň galaty, şahateneň galaty ýa-da Aşy Aýdyň pir göregliňi alsaň şo taýda bolýan wakalar, ya Necip oglan alsaň Aşy Aýdyň pire şagirt bolmagy, Türkmenistan diýarymyzda şolaryň ýadygarlyklarynyň durmagy, Baba Gambaryň ýadygarlygine Yusuf Ahmet destan, şol milli destanlarymyz bizi hasam buýsundurýar. Ondan men şu gepleşigimizde halipalardan miras galan Necip oglan destany bar. Necip oglan destany biziň öz halipam Hojamrat Öraýew Necip oglan destany başdan aýak aýdardy halipadan öwrendik. Onuň kakasy Öreşiň aýdan ýazgylarym bar, Öreşiň hem aýdan. Esasan şöýrden näme halipa şagirt ýoly bar-da. Men şu destany Necip oglan destany esasy bir halipa bilen şagirdiň arasynda bolup geçen bir pursatlar bar. Şo barada Necip oglan destanyna, ine şu Necip oglanyň Aşy Aýdyň pire şagirt bolup barýan ýerinden aýtyp bereýin. Başdan Halipa. Al hayır ýaşy habar kimden es Necip oglandan. Necip oglan näme atady elbet bagy göňünde degenden soň enesiniň ýanyna gelip ey ene. Şu hakykat atamy. Eger hakykat ataň bolsa, bir gün käýer, bir gün söýür, bu haçan görsen gelip meni ýepbekläp durawy. Şo wagtynda sona gelen aýtdy, "Wak, oglum sen
Derdim mi golgodun senin hakiki atan tövri yurdun padişahın mı derdi. Atan dünyadan ötünden sonra ha şu elbet bakşı men alıp gelen vaktinde sen 6 aylık oğlunun. Ha, ene gep bundan gelip çıktı. Şunun Aydın Saat Uğru'nun adamına kim derler? Benim Aydın Saat Uğru'nun adamına Aşık Aydın Pir derler. Aşık Aydın Pir ayette bağımdır ene bardır oğlum. Onunla benim pirin yanına gidecek, pire hizmet edecek. Şunun hayır patasını alıp gelip şundan kaytadan gelip aydışıp yenip ağrım almasam bolmaz deyip Necep oğlun, Yas oğlun nama. Yüreği örsül oğlun kaydı verdin, niye dedin Aşık Aydın Pir'in meçhiyet deyip. Şu gelsine birinci mendil yol yürüp. Yolda gelen kervana koşulsup Aşık Aydın Pir'in meçhiyetini sorap idep. Şol gelsine Aşık Aydın Pir'in meçhiyetini tapıp. Meçhiyetin iyisinden boyunu sodyip ödete süre deyip de bir aksakal baba tir. Megerem bolsan Aşık Aydın Pir ödün olmalı. Esselamu aleyküm pirim ve aleykümselam oğlum. Pirim ben sana şagirt bulmaya geldim. Pa. Mın yalım Hudayi yetirdi yetira yerken ödü. Be sonundan beri aşkana odun çekmeye sen yazacak oğlun tapmağını otuyordum. Gele vur hey oğlum geçe vur deyip Necep Can töre geçirip çaydan tuğdan nahardan bolondan sonra. Oğlum ha aşkananı göreyim. Görün olsun şu aşkanan kaptanına palta var, paltan kaptanına tanap var. Şu palta bilen tanap alıp odun çapıp odun çekiyi gel ver oğlum. Acap olur pirim deyip Necep Can bir eliğe palta bir eliğe tanap alıp. Şu odun çapıp odun çekip pire hizmet edip gel verdi. Bir revuşta Necep Can bir çavak geldi. Güllerde bir gün odun çapıp arka alıp geliyordu. Bir büyük defem üstüne gelip odunum yerde koyup oduna yaplanıp oylanıp oturdu. Oylanıp gördü gelenine 3 yıl olan eken benim. Bu 3 yılın içinde ne aydım öğrendim, ne saat öğrendim, ne destan öğrendim, öğrenen kotur var takım yok. Haçan aydım, haçan saat, haçan destan öğrendim. Ey inni men haçan barıp elbet bazıdan ağrımalarını deyip. Oylanıp oturuşunda yağda oğlan oduna yaplanıp otururka uklak kaladı. Şu halatta Necep oğlanın düğüşünde 40 çilteller Aşık Aydın Pir hadir oldu. Ey Aşık Aydın Pir bacağız oğlunu maqsadına yetirtmedin mi? Ya maqsadına yetiremaktım adını kim yerler? Adını Necep Can yerler. Han Necep Can getironuna verdiydi Aşık Aydın Pir götürüp Necep oğlunu 40 çiltellerin orta arasına getirip koydu. 40 çilten Necep Can'ın karnını yarıp içini şerabın tüğürden doldurdu. Her de bir cam şerap verdi Aşık Aydın Pir'im al oğlum sen benim en son şagirdim. Iklimne yolunu geçip aydım aytacak baksa saat çalacak saatına destan aytacak destansı bolmağay oğlum. Al oğlum benim bir cam şerap vereyinip Aşık Aydın Pir'im bir cam şerap verdi. 41 cam şerap başıga çekip Necep Can sıçrap turdu yerinden görse karası oluyup yatır. Bunlar yalqo düş görünüp beğenip met bolup duran yerinden turup yuguruk kaydı verdi. Odun tanap palta hemmet yatan yerine kaldı. Şu gelsine Aşık Aydın Pir'in yanına gelip al inni Pir'im bana cevap vermeden bolmaz Pir'im. Hop oğlum hel sen yan menne gelip 3 yıl hizmet ettin. Yine 3 yıl aydım öğreniyorsun. 3 yıl saat öğreniyorsun. 3 yılım destan öğreniyorsun. Hel oğlum menne 9 yıl lak ediyordun sen. Al pirim ola 9 yıl eken. 9 gün 9 saat 9 mundan durabilecek değil. Cevap versen gidecek, vermesen gidecek deyip yan düş görün heserli oğlun dıza otur. Aşık Aydın Pir hem bolon vakan bilip otur. Bilse de bilmedi kişi ol. Al oğlum hazır sana bir sual verecek. Eğer benim sualıma cevap versen onu sana pata vereyim. Eğer sualı cevap verip bilmesen gitsin göreyim cengleyip. Şu yerde Necep Can'ın eline boduğrağı da tutar verip ödüm asmanın inen karagazma tutar koluyla alıp. Aşık Aydın Pir Necep oğluna sual verdi. Ol ne dağdır kar gitmez erimez. Ne deryadır dolup taşır yürümez. Ol nemedir ölmez yitmez karrıymaz. Ol nemedir münmey hatar ider hey. Necep Can'ın Pir'in veren sualına cevap verip. Kap dağının karı gitmez, erimez, göğün derya dolup taşır yürüymez. Hakın ölmez, yitmez, karrıymaz, can kervandır, münmey hatar iyidir hey deyip. Halife şagir bir yülen ayıcı 5 kelime söz ayıp duruna keller, gör bak neyme diyerken. Hey ul ne dağdır kar gitmez erimez ne deryadır dolup taşır yürümez. Ul nemedir ölmez yitmez karrıymaz ul nemedir münmey hatar iyidir hey. Kap dağının kar gitmez erimez Bugün derya dolur da ser yürümez.
Hakkın ödü ölmez yitmez karrımıza karrımız can kervanlar minmey hataridir hey. Ol nemedir yeryüzünden akınan, akınan, akınan. Ol nemedir yerden göğe bakınan. O nemedir merdivana çıkınan, çıkınan. Ol nemedir pelle pelle iner hey. Ol su olur yeryüzünden akınan, akınan, akınan. Oğluluk bir yerden göğe bakınan. Yigitlik bir merdivana çıkınan, çıkınan. Karlık bir pelle pelle iner hey. Aşgaydın neler gider hovada, hovada, hovada. Kimin adın o koyarlar doğada. Ol ne kuştur mesken tutmalı bu bağda, bu bağda. Ne sayattır onu kol bular hey. Necip aydır göğün gelir hovada. Hakkın bir adı gelir doğada hey. Can bir kuştur mesken tutmalı bu bağda, bu bağda. Acel sayyat onu kol bular hey. Karlık bir pelle pelle iner hey, iner hey. Acel hayat onu kol bular hey. Hey. Aşgaydın neler gelir huvada, kimin adını okuyurlar doğada. Ol ne kuştur mesken tutmaz bu bağda, ne sayyattır onu kolun bular hey. Necip oğlun göğün gelir huvada, hakkın mün bir adı gelir doğada. Can bir kuştur mesken tutmaz bu bağda, acal sayyat şonu kolun bulap duruyor halifam deyip durda Necip Can. Bu naman aydın vaktına, Aşgaydın pir Necip Can'ı berekellah, berekellah oğlum. Sen benim sualımın cevabını bildin. Sen hakikatten yetişenikenin oğlum inni sana akpata vereyim. Kıyamet ahir buluyanca senin adın yerde yatmagay. Senin önüne geçip aydım aytacak bağışıyı. Sağ çalacak sağdan da destan aytacak destançam bulmagay oğlum. Al oğlum sen benim en son şahidim şu asmandan inen kara kazma dutarım var. Şu dutarımım sana verecek deyip aşağıya bir Necip Can'a dutarım verip. Al oğlum inni gitmeyken sana bir pendin etikadım var. Sen bağışı oldun. Yönüm men bağışı oldum deyip menmellik tekebbirlik eyleme. Ödünün ulu bağışları görünürdün halife deyip yüllön deyip. Aşağıya bir Necip oğluna öğüt netikat verip. Bir netikat sana beyan edeyim. Pendim şudur tekebbirlik eyleme. Ödünün uluyuğa deni duşuna. Netikatım menmellik ulumsuluk tekebbirlik eyleme bağışı olsun sağdanlı olsun deyip. 5 kelime söz ayıttırın eken gör bak ne derken. Bir netikat sana yara yar yar beyan edeyim. Pendim şudur tekebbirlik eyleme. Ödünün gayrıga yar yansı yamana. Şudur pendim tekebbirlik eyleme. Gel gel eyleme yar yar eyleme. Munnan
martangi tenyare şanıne başına tılladın cübcüye hanzır başına ödünün uluğa yare denge duşuna sudur pendim tek hep birlik eyleme gel gel eyleme yar yar eyleme yar yuye zamana yar ini çige zamana inni teni hak taklagaye amane yuye ödünün gayrıga yare yavşiye yamana sudur pendim tek hep birlik eyleme gel gel eyleme yar yar eyleme aşık aydın aydır netihatçıdır şeriat tarikat bir doğru yoldur minnin sana ton koyar netihatçıdır budur pendim tek hep birlik eyleme gel gel eyleme yar yar eyleme ey vay eyleme hey dağ eyleme hey netihatım tek hep birlik eyleme gel gel eyleme yar yar eyleme Sağ olun Kervan Halipa aydıp beren destandan parçalanmak üçün tetin ondan veylakta hasan belentde ýanglansyn. Kervan Halipa gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdarymyň saýatynda bir türkmeniň milli medeniýetimiz bagşylyk sunwaty dünýä ýüzüne ýaňsalýada. Nesinem öz gedeňizde dünýä ýüzüne bir özüň bagşylyk sunwatymyzy ösdürmekde dürli bäýatlaşyklary gatnaşdyňyz. Çykyşlaryňyz bilen ýerlere munasyp bolduňyz. Şolar barada bir birok goýsanjyňyzy aýdyp berýäňiz. Yine doğrudan bizim milli medeniyetimiz aydım saat sonatımız şeyle bir yukarı derecelerde üsye o bizim halipalardan gelen mirasımız o aydım saat sonatımız bir hasam sarpalan ya mına kahraman arkadamızın öňüň yukarı derejelerde üns bermek hormatly prezidentimiz arkadaly kahraman serdarymyzyň mına üns bermeginiň biz özümiz şaýady bolýar. Kahraman arkadamyz ýürüýte bir ilmi kitaplarını Türkmen medeniyeti üçin bagşylyk sunwat üçin ýazan bir kitaplary bar. Ol hadan bizi buýsandyr ya bizler üçin bir ilmi goldanma bolup dur ýani ýyle döwletgeler bolsa kitabyna halipalarymyzyň atlarynyň halipalarymyzyň suratlarynyň şolar baradaky tarih maglumatlaryň durmaklary halipa şähertlik ýoly halipaň şäherde pata berşi ýaňy neje bolan depdanda da şo gelýändir dinlämezden ondan paragatçylykda dostluk kitabyna halklar bilen dostlukly dogallykly saat aýdym saatyň üstü bilen gatnaşylmagy ýa-da bir türkmen medeniýeti kitabyna türkmeniň medeniýeti sunwaty barada giňişleýin maglumatlaryny şu hakykatdan bir has buýsandyr ýa. Ene bizim özümiz türkmen halkynyň bir aýdym saatyny milli medeniýetimizi bir dünýäge ýaýyp aýdyp ýörelmemiz üçin hasan buýsan ýaz ajaýyp ýyllaryň içinde Kahraman arkadamyň tagallasy bilen uly bir näçe işler edildi. Ene arkadaly Kahraman serdarymyzam şu Kahraman arkadamyň bir şeýle ajaýyp ýollaryny dowam etdirýär. Şo ýyllaryň içinde biz bir näçe döwletlerde bir saparlarda bolup şo bir näçe döwletlerde şo özümiz medeniýet sunat işgärleriniň gününe gidip bir näçe festivallara gatnaşmak nesip etdi. Ilkinji gedek geçirilen 2019-njy ýylda halkara bagşylyk festivaly geçirildi Özbekistan döwletiniň Termiz şäherinde. Şonda da halkara bagşylyk festiwalyna da ençeme döwletler gatnaşyp şonda bir birinji baýrakly orny almak bagtyn nesip etdi. Elbetde başga da festivallara gatnaşmak nesip etdi. Tebabi şulatlaryň takatyna milli medeniýetimize goýulan ulus sarpy, milli medeniýetimiz üçin edilýän aladalardyr. Biz özümizni ýadyna oýuňa düşmejek zatlar da köpüsi arzu edip şunça ýurtlara giderip öň pikir edilen ak netibe bilen
bir näçe ýurtlara gidip öz milli medeniýetimizde öz milli eýimlenmede aýdym sağlanmady bilen Magtymyl Praýanyň goşguklaryna watanymyzy gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy wasp edýän aýdymlar bilen biziň bir halk destallarymyz bilen çykyş edýär bolan bizi has buýsandyr ya. Neşeýle aýdymlary sağlar şuň kunna da Maýa Kulýwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna Halipa şähertlik ýoly bilen bir özümiz ýürüýte bagyşlyk sunat kafedrasyna bir näçe halipa bagyşlaryna bolymlar bilen özümiz taliplere öwredip şuň kunna da taliplerimiz bilen hem halipa şähertlik ýolunda dowam edip toy bayramlarda biziň geçirilýän uly toy dawralarymyzda ile ilmlerimizde çykyşlarymyzy edip ýördik. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyň jallary tag bolsun biziň milli medeniýetimizi ösdürmekde, türkmen halkyny dünýä tanatmakda alyp barýan uly işlerine ilmi-dama üstünlikler, rewaçlyklar ýar bolsun. Sag bolun halipa bir eden ýaş arzuwlaryňyz üçin bir gepleşigimizde beren gurrunlygyňyz üçin ni gepleşigimiziň ahyryna halipa haýsy aýdym bilen jemläp berje. Ine şu bir toyuň gyzykly wagty ýa-da bir şuny ýaly dawaranyň gyzykly ýerine dinleýijilerem köplenç bir çekimli aýdymlary, bir şowhully aýdymlary aýtmagy bagşydan sonra elbetde şu gepleşigimiz hem bir dinleýijilerimiz üçin hem täsirli bolandyr diýip tama edýär. Ýurdumyzda aýdym sada berilýän üns barada, goýulýan sarpa barada, milli medeniýetimiz bagşylyk sunaty barada gurrun edildi, halipalar ýatlandy. Ýa belleşim ýaly bir aýdym sady ilkinji basgan çaklarından başlap öwreden halipam Türkmenistan halk başy Hoca Murat öwräýip şonuň hem kakasy öwreşik, şonuň uğruna bir tylla seniň ışkyňa diýip savenne şahyryň goşgusyna tylla seniň ışkyňa diýip bir aýdymy bar. Bir çekimli şowhully aýdymdan biri gepleşigimiziň ahyrynda da men öz gyjakçym şäher täçip bilen şol aýdymy aýdyp beräýin. Baştyn halipa. Senin canın yelüzüm tılla senin sınayı hey sınayı hav sınayı men bir atıl gövherem her yıl kulem batmanama senin ödve perini gövlüme saadet meneme hey etmeneme hav etmeneme Kabla gelmedi gözüme her geceleri yatmanam Antı çermen tilimden Valla tenin sınayı Sınayı Hav sınayı Gül yüzünün şöhleti Gül yüzünün şöhleti Oğullar kaldı cana Ağzımdan çıkayan uçsun yetişiptir asmane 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 Tinamda kıbdağır minnin altını sana Antı çermen tilimden Talla tenin sındayı Hav sındayı Hav sındayı Gam yükünü çekmeden uğru bir tane dönüm Engildi dal kamatım mitli kemane dönüm Dönüm hey dönüm Yanım biçtim kul oldum tozdum asmane dönüm Zerre takat kalmadı Talla tenin sındayı Sındayı Hav sındayı Kimse bilmez ne dinleyey Kimse bilmez ne dinley Ne millete vardığım Halil kimim bu canım Vakyalar o da vardığım ey Vardığım ey Vardığım ey
Şabin neydir Ferhat'lık dağı da şiarlığım şirindip can verdim valla tenin ısın talla tenin ısın Allah tenin ısın hey ısın şirindip can verdim Allah tenin ısın Hekkel Hey Hey Biz şular ýaly gepleşikleri öğretmäge, biz ýaşlar üçin täze gepleşikleri, täze aýdymlar öğretmäge, türkmen halkynyň bir bagşylyk sunatyny ösdürmäge öğretip beren ähli mümkinçilikler üçin Gahrman arkadamyda, arkadagy Gahrman serdarymyda köp sag bolsundan aýdýar. Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri el mydamy rowaşlyklara wetsensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen sırly mukamat gepleşigimiziň bu edek sanyny geçirip gutorýar. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş sag bolun, mehriban adamlar.